Salam gadyrdan iyleşler, mähriban doganlar. Doğruluk ýolu gepleşimide hoş geldiňiz. Siziň her biriňize Hudaýyň bereketlerini, Reb Hudaýyň dynçlygyny, parahatçylygyny, onuň ajaýyp söýgüsini, merhemetini dilek edip, bugünkü gepleşimide başlaýaryn. Bilşimiz ýaly biz siziň bilen Hudaýyň ýazgylaryndan, ýagny mukaddes ýazgylaryň Ýahýanyň hoş habarynyň 13-nji babyndan öwrenip başlapdyk. Bugünkü gepleşimizde hem biz siziň bilen Ýahýanyň hoş habaryny öwrenmege dowam ederiz. Bilşimiz ýaly biziň Rebbimiz biziň her birimizi, her bir imanlyny söýýär. Reb Hudaý her bir adamyň onuň ajaýyp merhemetine, söýgüsine eýe bolmagyny isleýär. Bilşimiz ýaly göklerden inip gelen halaskar Rebbimiz öz ýaşaýyş arkaly, öwreden hakykatlar arkaly bize Hudaýyň ajaýyp söýgüsini, onuň merhemetini, onuň rehimini aýan edýär. Geçen gepleşimizde öwrenişimiz ýaly Reb İsa Mesihiň ajaýyp bir görkeden, aýratyn hereketini, eden işini biz siziň bilen öwrenipdik. Geçen gepleşimizde biz İsa Mesihiň nädip öz şägirtlerini soňuna çenli söýendigini we hatda şol şägirtleriniň gul ýaly, hyzmatkar ýaly aýagyny hem ýuwandygyny biz siziň bilen öwrendik. Bu nähili ajaýyp ýagdaý. Ýagny Rebleriň Rebbi bolan göklerde şöhrata, gudrata beslenen Hudaý ýere insan keşbine gelip İsa Mesih hatda öz şägirtleriniň aýagyny hem ýuwupdy. Bu aýratyn eden iş arkaly İsa Mesih özüniň aýratyn söýgüsini, olar barada alady edişini, olaryň öz şägirtleriniň mätäçliklerine jogap berişini, özüni pesellip, özüniň pes göwnüni, kiçi göwnüni Rebdigini bize aýan edişini öwrendik. Hakykatdan hem biziň Rebbimiz aýratyndyr. Ol ajaýypdyr. Ol söýgüden, merhemetten, kiçi göwnlükden doludur. Ve biz onuň durmuşundan, onuň öwredenlerinden öwrenip, olary berja edip, Hudaýyň hakyky bereketli ýaşaýyşyna eýe bolup bilýäris. Şonuň üçin Hudaýyň mukaddes ýazgylary Rebbimiz İsa Mesihi ýakyndan tanap, onuň durmuşundan öwrenip, onuň bize berjek täze ýaşaýyşyna, ajaýyp ýaşaýyşyna ýaşamagymyzy isleýändigidir. Şonuň üçin biz ýazgylary öwrenip, olardan öz durmuşymyz üçin hakykatlary ulanyp ýaşamalydyr. Bugünkü gepleşimizde gelin soňky İsa Mesihiň eden gürrüňlerinden özümüz üçin, durmuşymyz üçin gerek olan ruhu hakykatlary berja edip bagtly edýän hakykatlary öwreneliň. Bilşimiz ýaly geçen gepleşimizde hem ýatlak geçim ýaly İsa Mesih bu wagt 13-nji babda diňe öz şägirtleri bilen wagt geçirmege çödüpdi. Ýagny İsa Mesihiň 1-nji bab 12-nji baba çenli nädip ähli halklaryň arasynda, ýagny Ýahudilaryň, Fariseýleriň, beýleki halklaryň arasynda özüni açykdan açyk Reb halaskärdigini, eden işleri bilen, taglimatlary bilen, gudratdyr alamatlary bilen özüni aýan edenligini we halka özüni tanadanlygyny biz gördük. Emma gynansak da halkyň köpüsi İsa Mesihi ret etdi. Bu wagt İsa Mesih özüniň ölümine, ýagny haçtaky ölümine ýakynlaşýardy. Sanlyja sagatlar galypdy. Şonuň üçin İsa Mesih şol galan wagtyny aýratyn öz şägirtlerine wagt berip, olara özüniň söýgüsini, olary ruhlandyryp, olar bilen özüniň aýratyn gatnaşygynyň bardygy barada öwrenmege maksat edinipdi. Şonuň üçin bir aýratyn otagda, bir jaýda öz şägirtlerini ýygnap, olara hyzmat etdi. Ve şol bir hatarda özüni olara hasy ýakyndan tanatdy we etjek işlerini ve gelecekde boljak zatlar barada ve öz şägirtleriniň İsa Mesihi degişli olanlaryň nähili ajaýyp gatnaşykdadygyny olara has çuňur öwretdi.
Şonuň üçin 13-nji babdan başlap ta Yahyanyň hoş habarynyň soňky babyna çenli İsa Mesihiň diňe esasan hem şähertleri bilen wagt geçirendigini biz görýäris. Şonuň üçin 13-nji babdan 18-nji baba çenli İsa Mesihiň özüniň söýgüsini, özüniň aýratyn aladasyny şähertlerine aýan edendigini biz görýäris. 1-nji babdan 12-nji aýada çenli İsa Mesih dünýäniň nuru diýen nurudygyny halka, bütün dünýä aýan etdi. Bu wagt bolsa İsa Mesih özüniň söýgüsini öz şähertlerine hassa ýakyndan görkezýärdi. Şol 13-nji babyň ilkinji aýatlaryna İsa Mesihiň söýgüsi barada ýazgy ine şeýle diýe. Terediň näme diýe? İsa bu dünýäde özüniňkileri nähili söýen bolsa, olary ahyryna çenli de şeýle söýüpdi. Hakykatdan hem İsa Mesihiň söýgüsi iman edenler üçin aýratyndyr. Ol bizi söýüp kabul eden bolsa, eger İsa Mesihiň söýgüsini biz kabul edip ona degişli bolsak, onda İsa Mesih hemişe bizi söýýär. Olary diýe soňuna çenli söýdi. İsa Mesih bizi soňuna çenli, ahirete çenli. Tä özü gelip bizi öz öýüne, öz baky mekanyna, ajaýyp gutuluşuna ýetirýänçe bizi söýýär. Biziň üçin ala dediýär. Şonuň üçin ol iş ýüzünde hem öz aladasyny şähertleriniň aýagyny ýuwup, kirli, porsan aýaklaryny ýuwup, aras salap, olar bilen özüniň ýakynlygyny, olary pes gönlükde olara hyzmat edýändigini aýan etdi. Gelin 12-nji aýatdan okap başlalyň. Yahyanyň hoş habary 13-nji babyň 12-nji aýaty. Serediň näme diýýär? İsa olaryň aýaklaryny ýuwup bolanyndan soň donuny geydi de ýene saçak başyna geçip oturdy. Ve olara şeýle diýdi: Size näme edenime düşünýärsiňizmi? Eger maňa mugallym, aga, ýagny Reb diýip dogry aýdýarsyňyz, sebäbi men şolduryn. Eger men siziň agaňyz, ýagny Rebbiňiz we mugallymyňyzyň bolubam, aýaňyzy ýuwan bolsam, onda siz de biri-biriňiziň aýaňyzy ýuwmalysyňyz. Serediň şu taýda näme bolup geçdi? İsa Mesih öz şähertleriniň aýagyny ýuwdy. Olaryň mätäçligine jogap berdi. Hatta şu taýda üns bermeli zat İsa Mesih şol akşam ara bir jaýyň içinde öz şähertleri bilen ýygnananda şähertleri öz kirli aýaklaryny özleri hem ýuwmandylar. Hatta bir-biriniň aýaklaryny däl, öz aýaklaryny hem ýuwmandylar. Şol ýuwnuksuz aýaklary bilen, arasa bolmady kirli aýaklary bilen nahar başyna geçipdiler. Gözüňde getirip görün. Käwagt biziň özümiz hem öz kirli bedenimizi, ýagny kirli aýagymyzy ýuwasymyz gelen o. Hiç kimem porsap ýatan, kirli bolan, isli bedenini ýa-da biriniň aýagyny ýuwasy gelmez. Näme üçin? Sebäbi ol kirli, ol porsy, onu bir pes bolan adamlar etmeli diýip düşünýär. Ýa-da bir hyzmatkär, gul bolan adamlar şol pes derejeli iş etmeli diýip düşünýär. Hatta adamlar öz kirini hem, öz kirli bedenini hem ýuwaslary gelen o. Emma bu taýda şeýle mätäçligi bolan, hatta özlerine etmek islemeýän zadyny Rebleriň Rebbi, dünýäniň halaskäri bolan, şöhratly, gudratly, ähli ýaşylyklaryň, ähli gowluklaryň, övgüleriň, secdäniň munasip bolany Reb Hudaýyň özü İsa Mesih özüni peseltdi we şähertleriniň şol kirli aýaklaryny ýuwdy. Bu akla sığmajak, adamzat düşünjesi bilen, adamzat ýörelgesi bilen, ýa-da başga dinlerdäki düşünjeler bilen akla sığmajak, ank edici bir hereketdi, bir işdi. Emma İsa Mesih tekebbirlikten dogly Hudaý däldir, Reb däldir. Ol pes göwnlükden, kiçi göwnlükden, malaýymlykdan,
dolu olan Reb'dir. Reb İsa Mesihimizin ayratin häsiyetini, onun ajaýypdygyny, hatta bu dünýäniň hasab etmän, bu dünýäniň etmek islemeýän zatlaryny hem edip öz şägirdleri üçin ähli zady edýändigini biz görýäris. Ýagny bu arkaly İsa Mesih öz şägirdleri bilen ýakyn gatnaşykdadygyny we olaryň mätäşlikleriniň, olaryň durmuşyndaky zatlaryň ol üçin beperwa däldigini aýan etdi. Muňa meňdeş bugünkü gün Rebbimiz İsa Mesih bizim mätäşliklerimizi hem bilýär. Ol bizi hem ýumak isleýär, bizi hem arasalamak isleýär. Hatta durmuşymyzdaky käbir özümüziň eden nädorluklarymyz bilen, günälerimiz bilen döreden her hili betbatlyklarymyzy hem, yaramaz ýagdaýlary hem, durmuşymyzdaky pysy-pujurlyklary hem, günäleri hem, isli olan, utanca, sezewar olan, uyada sezewar olan her bir zady İsa Mesih ýuwup arasalamak isleýär. Ol biziň nähilligimize seretmezden öz şägirdleriniň kirli aýaklaryny ýuwuşýaly, bugünkü gün bizi günä bilen kirlenen bolsak da, ol bizi ýuwup, tämizläp, kabul edip, bolşumyz ýaly kabul edip, bolşumyz ýaly goýman bizi tämizläp arasalamak isleýär. Çünkü Rebbimiz İsa Mesih dünýäni, dünýädäki adamlary söýýär. Olar üçin hatta olaryň bütün günäleri netijesinde olan hökmüni, Hudaýyň hökmüniň tölegini öz mukaddes gany arkaly berip, gurbanlyk gudy hökmüni öldürilip, janyny gurban etmek arkaly ol günälerini tämizlemek isleýär. Oňa iman edenleriň günälerini öz gany arkaly tämizledi. Bugünkü gün bolsa her gün biziň günälerimizi, biziň nädorluklarymyzy öz mukaddes söz arkaly, hakykatlar arkaly ýene-de tämizlemek, arasalamak isleýär. Şonuň üçin İsa Mesihiň ýanyna gelmek, onuň öňüne bolşumyz ýaly gelmek, Petrus ýaly, "Ýok Rebbim, nädip sen meniň aýagymy ýuwup bilýän? Hatta men özüm öz kirli aýagymy ýuwasym gelenok. Nädip men sen öňüňe kirli günälerim bilen gelip bilýän diýmän, bolşumyz ýaly gelmemiz isleýär." İsa Mesih hiç kimi özüne gelýänleriň nähilligine seretmezden, olaryň günäleriniň nähili erwet, nähili gaty köplügine, nähilligine seretmezden, ol hiç kimi özüne gelýänleriň hiç birini ret etmeýär, özüne gelýänleri kabul edýär. Bilşimiz ýaly şol İsa Mesihiň şägirdleriniň arasynda Iyuda Iskariot, ýagny İsa Mesih Rebleriň Rebbine dönüklik edip satçak, hıyanet etçek Iyuda Iskariot'un hem ayagyny ýuwanlygyny biz görýäris. İsa Mesih yüz görmedi. İsa Mesih Iyuda Iskariot'un özüni ret etçegini bilýärdi. Emma şonda da onun ayagyny hem ýuwupdy. Bu nämen görkezýär? İsa Mesih hatta belki bugün onu kabul eden bolup ertir onu ret etçek adamları hem kabul edýär. Hatta şolary hem özüniň merhemetini, özüniň söýgüsini, parahatçylygyny berýär, hödür edýär. Eger biz kabul etsek, hakykatdan çyndan iman etsek İsa Mesihiň Rebligine, halasgärdigine, onda ol bizi doly öz döken gany bilen tämizleýär. Şonuň üçin gadyrdan iýleşim. Şeýle Reb bolan İsa Mesihiň öňüne gel. Ona doly durmuşyňy tapşyr we onu kabul et. İsa Mesih näme diýär? Her birimiz öz durmuşymyza ünüs berip, öz kalymyza seredip, eger bizde şeýle günäler bar bolsa, onda İsa Mesihiň ýanyna gelip, onuň söz arkaly, onuň mukaddes ruh arkaly tämizlenmemiz isleýär. İkinci bir ünüs bermeli zat şol öwrenen yerimizde
İsa Mesih şägirdleriniň ayagyny ýuwup, olara hem görelle görkezdi. Ýöne bir olaryň mätäçliklerini üpçün etmän, olara hyzmat etmek arkaly, olara özüniň durmuşy arkaly görkezip, olaryň hem özünden öwrenip, bir-birine dünýä bolan hyzmatyna şeýle İsa Mesih ýaly hereket etmeligini öwredipdi. Bu arada İsa Mesih ine şeýle diýe: "Meniň size edenimi siz hem biri-biriňize edersiňiz diýip, men size görelle görkezdim. Men size dogrusyny aýdýarym. Gul hojaýyndan beýik däldir. Habarçy da özüni iyi berenden beýik däldir. Eger bu zatlara düşünüp, olary berja etseňiz, bagtly bolarsyňyz." İsa Mesih şu taýda näme diýdi? "Meniň size edenimi siz hem biri-biriňize edersiňiz diýip, men size görelle görkezdim." Hakykatdan hem İsa Mesih öz eden işi arkaly şägirdlerine hem görelle görkezdi. Olaryň hem bir-biri üçin we dünýä üçin şeýle pesgöwnlügi geýinip hyzmat etmeklerini İsa Mesih isläpdi. Çünki İsa Mesih özüniň pesgöwnlüginden, özüniň mylaýymlygyndan biziň hem öwrenip doganlarymyza, imanly doganlarymyza, ýygnakdaky doganlarymyza şeýle ýagdaýda hyzmat etmeligimizi öwredýär. Käbir ýygnaklar elbetde İsa Mesihiň öz şägirdleriniň ayagyny ýuwşy ýaly, käbir ýygnaklarda hem iman edenler bir yere gelenlerine bir-biriniň ayaklaryny ýuwýarlar. İsa Mesih gönüden gönü täze bir tawşyryk berip, ýa-da bir däp desur, ayak ýuwmak däp desuruny döretdimi? Ýok. İsa Mesih bu ýagdaý arkaly täze bir däp desur döretmedi. Ýagny biz indi gidip her gezek bile ýygnanamyzda, İsa Mesihiň adyndan ýygnanamyzda bir-birimiziň ayağımızı ýuwmalyp täze däp desur bermedi. Elbetde kimdir biri eger isleýän bolsa, şol arkaly bir-birine hyzmat edýän bolsa, onu berja etseňem bolýar. Emma şol däp desur ýaly bolup, şonu hökman berja etmeseň bolanok ýa kanun ýaly görýän bolsak, onda İsa Mesih beýle kanuny emele getirmedi. İsa Mesih bu eden işi arkaly we biri-biriňize hem şeýle işi edin diýmek arkaly bize pes göwnlükde İsa Mesihiň öz şägirdleriniň mätäçliklerine, hatta şeýle kirli iň pes derejeli iş hökmünde görülýän zady hem eden bolsa, onda biz biri-birimize hem özümüzi beýik tutman, özümüz tekebbirlik etmän, doganlarymyzyň mätäçliklerini, doganlarymyzyň ejizliklerini götermeligimizi, olaryň mätäçliklerine hyzmat etmeligimizi, doganymyzy özümizden ýokarda tutmagymyzy, olaryň aladasyny etmegimizi bize öwredýär. Birek-biregiň ýüküni götermek. Eger kimdir biri günah edip ruhtan düşen bolsa, nähildir bir kynçylyga uçrap, ejizlen bolsa, onu baryp depelemän. Ýa-da sen günah etdiň diýip onu kowman, onu söýgü bilen towa çagyryp, towa eden adam bolsa kabul edip onun ejizliklerini göterip ona hyzmat etmegimizi bize aýdýar. İsa Mesih öz işi arkaly, öz eden görkeden durmuş arkaly bize hem pesgöwnlügi geýinip, mylaýymlygy geýinip, birek-biregiň mätäçliklerine jogap bermegimizi bize ruhlandyrýar, öwredýär. Şonuň üçin Filipliler 2-nji babda İsa Mesih özü barada, özünden, ondan öwrenmek barada Paulus İsa Mesihiň misalyny ýene bir gezek bize ýatladýar. Gelin bu barada okak geçelim. Filipler 2-nji bab 5-nji ayatda ine şeýle diýär: İsa Mesihiň garaýşlary sizde hem bolsun. İsa Mesih Hudaýyň tebigatyna eýe bolsa da,
Onu özüne derecesi aymadı. Ondan mäkem yapışmadı. Gaýtam, bir gul kimin bolup, insan keşfinde bu dünya iyinni. Ol özünü asla hiç etdi. Ol insan sıfatına girip, ölüme, hatta haştaki ölüme de tabin boldy. Özünü pes etdi. Şoňa göre Hudaý onu juda beýgetdi. Ona ähli atdan üstün bir ady berdi. Göklerdäki, yerdäki, yer astyndaky herkes İsa'nın ady agzalanyna diz eper. Ata Hudaýyň şöhraty üçin her dil İsa Mesihiň Rebdigine ikrar eder. Şutaýda näme diýe İsa Mesih Hudaýyň tebigatyna ew bolsa da özüni kiçeltdi. Hatta diýe gul sypatyna yer ýüzüne geldi. Diňe bir ol däl, ol adamzadyň günäsi üçin haştaky ölüme de özüni boyun etdi ve mukaddes kanyny dökdi. Şonuň üçin İsa Mesih'täki bar bolan şeýle pesgönlük, mylaýymlyk, özüniň derecesi beýik bolsa da, şahlaryň şahy, rebleriň Rebbi bolsa da, öz şägirtlerine ýa-da dünýä hyzmat etmek üçin özüni peseltmegi hiç saatça görmedi. Özüni pesellip bildi. Çünkü ol pesgönlükden, kiçigönlükden, mylaýymlykdan doludur. Söýgüden, merhemetten doludur. Şonuň üçin biz hem öz Rebbimizden öwrenip, birek-biregimize, doganlarymyza imanlar biri-birine şeýle söýgüden, merhemetten, rehimden, kiçigönlükden dolu bolup hyzmat edeliň. Şol bir hatarda dünýä üçin hem Hudaýyň ajaýyp hoş habaryny, onuň merhemetini, söýgüsini öz söýgümimiz arkaly, onuň söýgüsinden dolup dünýäni, dünýädäkileri hem şeýle söýgü bilen söýüp, Hudaýyň ajaýyp hoş habaryny olara ýetirip, olaryň hakyky mätäşliklerine hyzmat edip, olara hem Hudaýyň söýgüsini aýan edeliň, görkezeliň. Üçüncü bir şutaýda ünüs bermeli zat öwrenen zadymyza soňunda İsa Mesih serediň näme diýe. 13-nji bab 16-njy aýat. Serediň näme diýe? Men size dogrusyny aýdýaryn. Gul hojaýyndan beýik däldir. Habarçy da özüni iyi berenden beýik däldir. Eger bu zatlara düşünüp olary berja etseňiz, bagtly bolarsyňyz. Mesihiň aýdanlaryny berja etmek, onuň buyuranlaryny etmekde hakyky bagtlylyk bardyr. Bilşimiz ýaly hemmeler bagtly bolmak isleýär. İmanlaryň arasynda hem hatta İsa Mesih'e iman edip hem özüni bagsyz duýan adamlar bar. İsa Mesih näme diýdi? Eger hakyky bagtly bolmak isleseň, onda bu aýdanlarymy ýöne bilip öz aňynda saklap etmän ýaşama. Menden öwrenen bolsaň, meniň ýazgylarymdan öwrenen bolsaň, onda meniň edişim ýaly Hudaýyň aýdanlaryny, hakykatlaryny berja etsen, ýagny İsa Mesihiň şu taýda aýdan hakyky söýgüden dolu bolan pesgönlügi geyinsen, doganlaryny hakykat ýüzünde özüňiň maksadyň üçin däl, ýa-da öz derejeňi ýokary götürmek üçin däl, pesgönlükde çyn söýgüden bolan, çyn merhemetten, rehimden bolan şol hakykatlardan ugur alyp olara hyzmat etsen, onna batlyga eýe bolarsyň. Hakyky batlylyk doganlarymyza mylaýymlykda, pesgönlükde hyzmat etmekdir. Eger biz tekepirlikden dolu bolsak, eger bizde menmenlik bar bolsa, eger diňe biz öz pikirimizi, öz islemimizi gözlesek, onda doganlarymyzyň mätäşliklerine hyzmat edip bilmeýäs. Eger başga biri günah eden bolsa, olary mylaýymlyk bilen towa çagyryp, täzeden dikeltmäge ýardam edip bilmeýäs. Tersine olaryň üstünden basýas. Şeýdip özümizi ýokary götürmäge çalışýas. Eger bizde İsa Mesihiň pesgönlügi bolsa, mylaýymlygy bolsa, ondan uğralan, onun söýgüsünden, onun bizi bağışlayışından, onun bizim günahlarımızı her gün temizlep, bizim ayaklarımızı, kirli ayaklarımızı yuşayalı, her günkü günahlı ervet pikirlerimizi, günahlı hareketlerimizden
bizi öz söz arkaly temizleýşi ýaly şondan ugralsa, onda biz doganlarymyza da dünýäde şol söýgüden, şol rehimlikden, merhemetten ugralyp hyzmat edip bilýäris. Ýöne bir hakykatlar bilmekden, mukaddes ýazgylarda öwredilen zatlar ýöne biziň aňymyza galmagyny Hudaý islemeýär. Hudaý bu zatlary bilip, biziň öz durmuşymyzyň üýtgemegini, tämizlenmegini, täzelenmegini we şolar netijesinde başgaları da hyzmat etmemizi isleýär. Şonuň üçin Yakubyň hatyna 1-nji babda şeýle aýratyn sözler bar. Hudaýyň sözüni ýöne bir diňläp goýman, eýsem ona aýdylanlary ýerine ýetiriň. Ýoksam öz-özüňizi aldaýansyňyz. Kim sözü diňläp onu berja etmeýän bolsa, ol aýnada ýüzüni görýän adam ýalydyr. Ol özüni synlap gidenden soň şo wada nähilligini ýatdan çykarýar. Emma kim azatlyk berýän kämil kanuny ünüs berip, eşidenlerini ýatdan çykarman, gaýtam onu berja edýän bolsa, Hudaý onu her bir edýän işine ýalkar. Nähili ajaýyp sözler. İsa Mesih Rabbimiz biziň ýalkanmagymyzy isleýär. İsa Mesih Rabbimiz öz durmuş arkaly görkeden hakykatlaryny durmuşymyzda berja edip, hakyky bagtlylyga eýe bolmamyzy isleýär. Gadyrdan imanly doganym. Rabbimiz İsa Mesih ýaly pesgöwnlükden, söýgüden dolup, onun aýdanlaryny berja edip, her bir ýaşaýşynda, her bir edýän işinde şul hakykatlara esaslanyp ýaşasaň we olary berja etseň, onda hakyky batlyga eýe bolarsyň. Gadyrdan illeşim. Bugün bolsa özüňi tämizlejek. Seniň üçin şeýle göklerden inip gelen Rab İsa Mesih'e iman et ve onun kutuluşuna eýe bol. Ve ol bilen hemişelik